İyilen eşitçeňize menden eşitdiň Atoş menem elbetde aýrylanam bolsa gaýtdyň diýenler üçin. Günaydın. Benemine 39 derece gazaryp çygatyrdım ýerden üşüdip gozdaryp. Men gripledim öýdýän. Häzir turaýyn birde içeyin ejemlere den bu mehmanam gelýän isip bolsa. Her gün turamda şu guşlan sesine teýdäňde. Her gün gelýär. Moş ýer gelýänler ýöne men onu ködürde turan üçin. Her gün şu guşlan sesine turýar. Üç tane adadım aynen. Üçsünün omağını kuştan var. Bilemem. Ençi. Tered. Günün hayırlı, bereketli geçsin inşallah. Gözüm yüzüm çiğişti. Filtrinem kömegi ýok şu wagt bede. Liýişnim maňa. Bir helek üşüdýän, birdanam gyzdyrýan, ıssylaýan. Dün akşam bir ıssylaýan, ýerden mer erbet üşüdüp. O zat titredim. Dün gence yaramady, ondan bir gün öňem aýmelek yaramady, griplapdyr. Dün gence hakykat bildiňiz çaşypdyr, üýüşipdir, akşam banitsaga gidipdirler wajym. Ondan soň inişime gowy Hudaýa şükür gowy diýe. Atoş bilen görleşdik. Garaz Hudaýa şükür ýagdaýlar gowy. Garaz şolar ýalyk. Bir bilence dogaňyzy okuýaňyzmy, maşallah diýip ýaýaňyzmy. Hiç gripdir-de. Özüm iýlen eşitçeňize menden eşitdiň Atoş taç goýdurupdyr. Onam öwrenşip bilen her minitde ma her ýerde zura toplaýar. Men ýa şeýle bir begenýä, zähra şeýle bir begenýä, niýe şo taçy diýe etdirenme diýe. İçime ganak diýe pek pikirçe näil boldy. Men gowy elşipdir diýdim, çynym bilen diýdim boly. Indi de ekrana çykmany utanýan niýe? Goýaýyn 3-4 tane soýmyň, utanma diýdim näme? O adam bolsaň bir hil ýaşaran ýar bolsaň taç adamda şeýle bir rol oýnaýan eken, çynym haýran galym. Ýaman gowy elşipdir. Şu neme de var bir hil çağa ýalak bir begen bir suratlar oklaý minte çekýär, bu tarapdan çekip görýär. Çağa bu tarapdan çekip görýär. Adam kiçijeklerde şon ýalak baktly bolup biljeken. Ekrana çykmana utanýan ýene hamala telewizora çykanyny öýdenek. Bilşiňiz ýaly magazyny Atoş reklam edýär wagtlar. Atoşyň magazyny bolan üçin ýene menem elbetde aýrylanam bolsa hemişe meniň ýanyna destekçi bolaryn, gelen ýükleri görkezlerine ýakyna gidýän hemme zadyna kömek eder. Ýöne esasy inni Atoş size täze gelen zatlar görkezler, Atoş size hemme gowy zatlar görkezler. Şoň üçin hökman o magazynyda da barym, alın, alıştırın, zaten her gün aýmele okudun, soňa gidýärler. Garad men barym soň ýene neme derň, ýene men ýok diýip durma. Arkaýyn bar beriň, şo bir bakalar, şo bir zatlar, şo bir işlemede işler garad, o magazynymyzdan ýeke goýma. Hemişe ýanlaryna men gaýtdyň diýenler üçin. Gelinimiz geldik. Bir gelini görkezmen arkaýyn hawa. Gel. Yo alam o. Görkez bereýin. Ha şeýle mi ýa diýip diýär, täden çekýär diýär-de. Çekbetde Alişka neme? Gelinimiz bade diýär. Mehmanlarymyz akşamda gelmel garas. Sagam düşürde oğlum. Düşdüm Ayşe. Şona faraň arasynda ejem kimine ýyp oturan zadymy öperetde. Çay, mal çay. Bizde ne pete var mı?
Kovaca kızgın çörek. Niye de böyle bakımlarına verdiler mi daha? Ne vardı mı? Tanıştık geldi. Sırdım makalımın gördüm şap görmedik sırayım koydum. Tuta akalım. Tuta. Nerede neymiş ya? Hani dur hani görelim. Çiğişlik. Tavuklar. Vay bu anne bismillah. Biz verdin yuvaşkan. Sen giydiren şu takdı. Yo انت ميخمانا giydiren. Geliyorlar insan. هو يا هو Arvana da. Git. Ecene ver ya da stola çıkaralı. Elin kopmasına kılım stola da çıkarttıralı getir. Sağ olun. Koy. Getir. Koy akalım stola. Sen ya ağır mı? Yetsala övmek gerektir. لا يملا Ene. Sağ olun. Sana yapatan. Ene. Kaçıyı bu köp sağ olun. İyi verin rastlanı da ene. Daha da muğra tutturmana seyret. Açman alacağım gör kaderir. Hadır kulyon kamıda da koyar sağ olun. Ene. Lezzetli eller. Ene. Bilyane ken her kimini. Vay sarmalar. Ondan son. Oy. Şu adam yalan adam diyorlar mı ki? Ha? Aynı mısır yani. Ha. Söyle mi? Kader ha bunlar kulplarına ken. Şöyle bir kadayın size sağ olun çok şeyler oradan da. Sveşce. Ha açıydım aç korkutuşturalım. Minnettar. Belleştirer men kime gerek olsa da arkayında kahvetseniz ene arasa cedip getiriyene kenler köp minnettar olun. Hoşluk ken. Mübarek aşk vallahi mesab. Men iyine canın sana vururum Meryem. Sen imellala ha şu atiyata. Katık sarmaya diyeceğim oraya. Katık. Kanirler dinledik. Kanirler dinledik. Katığa ken. Yaman gov sarma gov ken. Yenilecek. Katığa ol. Sen böyle ne olacak? Sağ ol gülümcan. Bak duvarcık kurkat. Kanirler. Böyle kaşır salak. Ne salakları iyi. Kaçı suyu çıkana koyuyor. Tabii kaçırgaydı.